Tehditlerden habersız kalma, bir de ağda ol, Tehditlerden habersız kalma, bir de ağda ol. Hemeceğize salam, men Altın Akepleri stüdyasında Habersız Kalmanın 247. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, yetip gelýän Oraza aýyňyz mübarek bolsun, doga dilekleriniz kabul bolsun. Ähliňizi bu mukaddes aýy bilen media tamadyndan gutlaýarys. Dostlar, bizim 5 ýaşymyza göni bir ay gal we bizim sanymyz 96.500'i geçti. Gelin bir aýyň dowamyna 100.000'e ýetelim. Bu 100.000'a yetmek üçin şu bölümü öz dostlarınıza, tanışlarınıza, yakınlarınıza yekemeyeke uğraşsanız biz 100.000'e yeters nesip bolsa. Siz like koyan bolsanız menem täzeliklere başlayan. Hepdämizin kliplerine başlayan Söhbet Jumayev ve Sap Dur Yüzümü. Söhbetiň bu aýdymam gowy dinlenýär. Menim pikirim bu aýdym ýürege ýakyn bolupdyr. Dur yüzüme, bir vefalık edin bolsan dur yüzüme. Seni bir umudun bolsan dur yüzüme. Indiki täze klipimiz Gülşat Gurdova fit Dizet, fit Melis Halbayev baş rollarda. Hiç karışılmadık vakta, sen söyler çümününü duydun mu? Seni korkutýarmy bu zatlar, sen söyle oyunlar öýtdün mi hova? Gep gıybat dört taraf, anana bamyörönüňe bolan optana. Soňky wagt Murat Öwez mediada ören aktivnice we ýene täze klibi Arkaňda men bar. Hicemmen yekedimem, özüm gorolsuz duymam, yen bara, arkanda men var. Zara Muhammedowa täze klip hödürläpdir Doçam. Doğlan günüm, kutlayan kızım sen günüm. Happy birthday, happy birthday. Doğlan günüm, kutlayan bugün sen günüm. Mekan Sari fit Dizet, gözün aydın. Dizet berekeler, soňky wagt ýene aktiv. Sen başladın, son kıysamedi yali. Git. Gözün aydın, bizip saç yogini. Ýene bir täze klip Rahman Hudaýberdiýew Şabibi. Şabibi, owadan gıylan bir, aşkında yakma diri. Teyenim gel seni beri, men bolyan deri. Şabibi, owadan gıylan bir. Dostlar, bet täzelik diýip size hödürläsim gelýän täzelik Karenyň jany sesi. Kakajan Rejepow eýýäm köpden bäri täzelik hödürlänok. Aramyzda Kare ýene täzelik hödürlesin diýenler köpmü? Dostlar, Guganyň geçenki sorawyny kim ilkinji bolup bilike we bu hepde soraw näme gelin görelim. Hemmäňize assalamu alaykum mediatamy. Geçen sapar berilen sorawyň jogabyny Wepa Messi diýen agdamyz bilme başardy. Dostçan bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene bir täze soraw dinleýäs dostlar. Soraw şeýle: dün ertir bolan bolsa, şu gün 4-nji gün bolardy. Şu sözi aýdan adam näçenji günde dur? Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişe kiýaly men adymdan 50 manat. Onu näme? Hemmäňize üstünlük. Empo şarjyna başlaýar Avdy Daýy bilen Aragon Sovetski Allama inanman. Aldıma inanman, neçe nokoklar, gelen nokok, eştal soklar. Eşimokdan bana dowam etýärme, gerekdäl galmagy. Mähri Pirgulyeva täze aýdym hödürledi, Tomuz çağırýar. Gel bileceği kaçalı, tabu çağırıyor bizi. Yattın çıkar aleyhime zadi, çektiler üstümüzün gözü. Gel bileceği kaçalı, tabu çağırıyor bizi.
Inniki empoç aydymy Batyr Muhammedowdan goňşular. Kıyamet gün komşudan komşudan deyipdir ata babalar gülüşüp katnaşır en yaşıdan şartlanar uyo ağlar. Bir de aldamar. Inni gelýäs YouTube täzeliklerine İstanbul'daki Maral milli libaslarına köpüňiz bilýänsiňiz we şolar Türkmeniň milli eşigine İstanbul'un köçelerini gezdiler. Arkadaşım video çekim için geldik. Çok nice. Yes. Yeah, come on. Yes. Nice بالصحة والراحة. Önemli dedi bile bak. Ama çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederim. Efektiflik yani. Ben Türkmen kızım. Yine bir YouTube täzeligi Maro'dan 17 ýyl ozalky konsertde ýazylan hatlaryny okudy. Sizin gowy görýän aýdymyňyz haýsy etdik ýazypdyr bir dinleýijim. Ýene bir dinleýijim Maro sen näçe ýaşyňda we seniň söýgüliň barmy diýär. Adat sorawlaryň biri. Nesip bolsa ýakynda Bahar Hojaýewa bilen ýüz-ýüze gepleşigimiz bolmaly. Sapşestva geçip öz sorawlaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Bir de aldamar. Dostlar, inni gelýäs köýleri ýatlaşajagyna Settar Kömek cennedim. Devlin şem karaşat diyen bolsun gülüme İncirilinden uşak ömür arzuma yetip Bağıt koyumu kurşak sen gülürümü seretip Diyen sözüm aşak diyen sözüm alsın var Min gülürüm sana zar cennet Cennet Yüreğim yaralı, onun ayşeni okuyor dişlerine Edip ağrım, kalbimden duydum Çıkarıp bilim o, ya da seviyor mu Yine bir köýler ýatlaly Garly Orazow men Ahmyrda. geçen günlerim ömürlük kalır bana Bu yalan seyrede beni utanmak bana kaldı Men otullum seyrede Gelen okul beni koydu gayrada Ahmarada Men Ahmarada Bir de aldamar. Inni gelýäs tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Üýtgüşik ady bilen media tama işgärlerine işlerinde üstünlük köp sağ olun. Bize Instagram'dan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Mayor Polkovnik. Salam media tama altın saç altın gyz tölemä malades gowalyp barýan. Her gezek dol täzelikler bilen alyp barýan. Mudama üstünlük sahna arkasyndaky gaýypda işleriňizde we durmuşyňyza üstünlük arzu etýän Dubna şäherinden ullokan salam ýollaýan Mekan Alive. Bizden hem size ullokan salam, sizin hem işleriňizde ullokan üstünlük. Yine bir tesirimiz Bayram Allahuliyev. Salam media tama işleriňizde üstünlük. Şu gepleşik yine maksimum 2 aýdan kümüş bayrak alýar. Nesip prosesi we bu işin aňyrsynda giden zähmet ýatyr. Allahan tama medianyň işgärleriniň her biriniň jany sag bolsun. Hemme janyňyza üstünlük arzu etýän. Indiki kepde görüşýänçe sag bolun. Esasy altyn saňa köp minnetdarlyk bildirýän. Size de ullokan sağ olsun aýtýas. Nesip bolsa siziň hem kömegiňiz bilen iň ýakyn wagtda kümüş logany alar. Inni gelýär soňky testirimize Kakyş döwlet. Altyn ilkinji bilen salam gowum ýagdaýlaryňyz şowly bolsun. İşiňizde we ähli tutan işiňizde üstünlük. Hemraňyz bolsun. Täze gowy gepleşirken Allahan uzagyndan bolsun. Köp sağ ol. Bize hem bu gepleşigi 5 ýyldan beri alyp barýar. Kanalymyza täze goşularyňyz üçin hem aýraty sağ olsun aýtýas. Testiriniz üçin hem spasibo.
Dostlar, bu bölümde täzelikler azraktı. Ýöne şonadym like basman geçäýme. Ýene bir zat aýdyn dostlar, köpden bäri aýdamak üçin men Instagram'a podpisat edin. Aýtmasam hiç kim eden özünden bil, ha? Edeling, menem gollaly Instagram'da o zatlary paylaşıp başlaýas. Onda näme dostlar, özüňize gowy seredin. Indiki bölümde görüşýänçe hoş, sağ olun. Näme pon yaptırdın la, tamam, zatlam yapayım. Prичина ölecekler, bir zat bap. Bildiren oktamy? Gürlemde. Sen şoňa seret bolmy? Täzeden aýdaymy? Bol seret, bildirýän. Bira gelýär. Indiki täze klipimiz taşşaman gitdim dämi? Näme? Baş rollarda. Aýdymady. Awa. Şey dip etdim. Soňky wagt Murat Öwes mediada ören aktivnice ve yeni. İşteyam gayip arkandaym işemeyen var. Öňümde. Zara. Allah can. Ağlama inanman. Näme? Ağlama inanman niye? Onu alam selam. İnanman. Göre YouTube'dan. Yanlış ama. Hiç öyle. Indiki MP3'aydım. MP3. Şu an nemçim hiç gürleşmeyen gidip var ya. Slay. Yaman estetika oldu mu? Inni gelýär YouTube täzeliklerine. Şunu aýtmasam bölüne okmay. Ha? Yo. Mar. Gezdiler. Praguket. Bollu ýa oturdu. Näme zat alýan zadyňyz? Näme alýanyňyz? Nirde goýýaňyz? Aýdyňa. Ha? TikTok açayın onu. Gayip çay kanıptı. Şu an? Awa. Nesip bolsa ýakynda Bahar Hojaýewa bilen ýüz-ýüze gepleşigimiz bolmaly. Şaps. Soobщество. Şaps. Soobщество. Diýim boldy takyldım. İşte. Sorry adamı top. Soobщество. Cennetim, oh cennetim. Men seninki, sen meninki. Cennetim. Da. Yeni bir könler ýatlaly, Garly Orazow, men Ahmyrda. Dostlar, bu bölümde täzelikler eririm. Men nämçe Instagram aýtdym ogay? Näme diýip aýdyn? Dostlar, bu bölümde täzelikler azraktı. Ýöne şonda like basman geçäýme. We ýene de bir zat aýdyp geçeň. Men Instagram. Rебяталар. Indiki tesirimiz Mayor Polkovnik adı. Indiki täze gowy gepleşik eken ýa. Bu Indi görüp täze patpişikdir. Aýna ýa biz neçe ýyldan bäri. 5 ýyl bolýar, biziň
Ön sonuna başladı. 5 yıl beri işler öncem bir tanımayan var. Şey değil mi? Neyse, ne adres? Şey değil mi? Yok, var. Bizim kanalımıza täze gelipsiňiz, hoş geldiniz. Näme diýen? Ýadydan çykýar. Подписчиклер öyle aramda hoş geldiniz. Özünüz. Aa, dur. Ben şilemezdim. Mami aydan sözü. 5 yıldan beri alıp barıyaz. Təzə gelipsiniz aramıza hoş geldiniz. Arzu etken indiki hepde görüşen çok sağ olun. Esas alın köp minnettarlyk bildiriyor. Näme diýmen? Yok yaşımdan olayım o da ayrı şey. Täzenin tesiriniz üçün köp sağ olun. Nasip olsa uzakta götürün. Razım. 100 000 Kümüş doğan aýtdy. Nasip bolsa bizem şoň arzuwny